Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 28-nji apreli hepdeniň anyny güni. Eferde habarlar gündəligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzirikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Ýurtlarda demokratiýanyň ýagdaýyna baha berýän Freedom House guramasy dünýä ýylatynyň 13%-nyň azat metbuatly ýurtlarda ýaşaýanlygyny aýdýar. Birleşen Ştatlarda ýerleşen hökümeti tegişli bolmadyk guramanyň 28-nji aprelde çap eden hatawatynda 2016-njy ýylda dünýäde metbuat azatlygynyň çäklendirilenligi awtoritar döwletlerde metbuata 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında görkezilen basyşlaryň netijesinde metbuat azatlygynyň iň pes dereje ýetenligi we bu ýagdaýyň demokratiýalara howp salýanlygy bellenýär. Metbuatyň azatlygy 2017 metbuat azatlygynyň garanky geljegi atly hatawatda baha berilen 199 ýurt azat belli bir derejede azat we azat däl diýilip 3 topara bölünýär. Merkezi Aziýanyň 5 ýurduna şol sanda Türkmenistana metbuat azatlygy boýunça azat däl diýilip baha berildi. Halkara guramalarynyň hatawatlarynda Türkmenistan dünýä ýurtlarynyň arasynda demokratik azatlyklaryny we raýatlaryň hak hukuklaryny berja etmekde ýyllar boýy iň erwet ýagdaýly ýurtlaryň hatarynda agzalýar. Makedoniýanyň kanun çykarjylarynyň birleşiginiň başlygy prezident Georg Ivanov bilen duruşmakdan 28-nji aprelde ýüz öwürdi. Munyň öňü tirasynda bu Balkan ýurdunda protestçilerin ençemesi parlamente hüjüm edip deputatlaryň birnäçesine topuldylar. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça ýolbaşçysy Federica Mogherini ýurtdaky ýyl bäri dowam edýän siýasy çykgynsylyk sebäpli barha güýçlenýän zorluklary ýazgyryp çykyş etdi we häzirki ýagdaýy aýratyn alada dörediji hem gynandyrjy diýip adlandyrdy. Biz Skopje'de ähli adamyň konstitusional ýörelgelere, demokratiýa eýerjegine we ýurdy hop döredip bilje krizisden alyp çykmaga tynanççygyna umyt baglaýarys diýip Federica Mogherini Maltada Ýewropa Birleşiginiň duşugynyň öňü tirasynda jurnalistlere aýtdy. Käbiri gara nikaply demonstrantlar sosial demokratlaryň we etnik albanlaryň birleşiginiň parlamentiň täze ýolbaşçysy wezipesine etnik alban Talat Haferini tasdiklan pursadynda bina girip deputatlara hüjüm etdiler. Gepleyer Azatlyk Radiosu siz täzelikleri dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy Merkezi Gümrük terminalynyň resmi web-saýtyny işe girdilenligini eglan etdi. Täze web-saýtyň işe girdilmegi Türkmenistanyň gowy ýer portlarynyň teklip edýän hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmak boýunça strategiýany durmuşa geçirme ugrunda möhüm ädim bolup durýar. Bu Merkezi Gümrük terminaly İmamnazar, Serax we Farab terminallary diýilip media maglumatlarynda aýdylýar. Şeýle bellenişine görä Merkezi Gümrük terminaly müşterileriň öz çykdyjylaryny azalyp gümrükden geçmeginiň wagtyny kemeltmäge mümkinçilik berýän doly görnüşli gümrük hyzmatlaryny teklip edýär. Müşteriler öz haritlarynyň howpsuz we awat bolmagyna rahat bolup bilerler diýilip maglumatda aýdylýar. Resmi web-saýtda ýurdun gowy ýer gümrük terminallarynyň ýurdüsinde teklip edilýän hyzmatlaryň görnüşleri we bahalar barada maglumat berilýär. Türkmenistanda 4 sany gowy ýer porty we bir deňiz porty bar. Türkmenbaşy deňiz porty Hazar deňiziniň kenarynda ýerleşýär. Türkmen hökümetiniň döwlet edaralarynyň ýeşinde ösen tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça eglan edýän çäreleriniň çäginde soňky döwürde käbir resmi guramalary internet hyzmatlaryny teklip edip başladylar. Hususan da aprel aýynyň başynda migrasiýa gullugy Türkmenistanyň raýatlaryna biometrik pasportyny internet arkaly taýýarlatmak hyzmatyny teklip edýänligini habar berdi. Owganistanyň Taliban topary 28-nji aprelde bahar söwüşleriniň mövsümini başlaýanlygyny elan etdi. Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýon güýçleri hem Owgan goşunyna hüjüm etmegi wada berdi. Talibanyň metbuat wekili Zabihullah Mujahid elektron poçta arkaly ýaýradan beýannamasynda söwüşçi toparyň häzirki wagtda ýurdun ýarsynyň gowragyny gözegçilik edýänligini aýdyp, Birleşen Ştatlaryň fevral aýynda çap eden hatawatynda Owganistanyň hökümetiniň ýurdun 407 etrawynyň 52%-ne gözegçilik edýänligini görkezýän sanlara talgy berdi. Talibanyň şulky sövüş mövsümi Mansuri operasiýasy diýilip adlandyrylýar. Geçen ýylda Talibanyň lideri Mansuri Birleşen Ştatlaryň sürüjüsi uçurynyň amal aşyran zarbatynyň netijesinde öldürilipdi. Talibanyň şulky sövüş mövsüminiň başynda Owganistanyň demir gazagynda harby baza amal aşyran hüjümi ýurtda iň weýrançylykly boldy we 140 çemesi Owgan eskeriniň
wepat bolmagyna getirdi. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış boldunuz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Aşgabatyň çoğunly şäherçesinde vilayetlerden gelip işleýän içerki migrantlaryň arasynda onlar çadamyň gatnaşmagynda uruş boldy diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleri habar berýärler. Aýdylmagyna görä mundan bir hepde çemesi öň çoğunly şäherçesiniň Demirady Günwatardynaky kotej jaýlaryň guruluşynda işleýän daşowdly we marly işçileriň arasynda bolan bu uruş dawa adyndan 200 adam gatnaşdy. Bu şäherçäniň käbir ýaşaýjylarynyň Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmelerini aýtmagyna görä uruşa yeten dawanyň başlanmagyna marly işçileriň daşowdly işçileriň gelinine başga bir maglumata görä gelinligine laqatmagy sebäp bolupdyr. Kotej jaýlaryň guruluşyny alyp barýan işçiler iş utorundan soň guruluşyň golaýynak wagonlarda ýa-da wagtly jaýlarda ýaşaýarlar. Bir hepde çemesi mundan öň işçileriň iki sanysynyň daşowddan gelinleri gelýär. Olaram şo ýerde galýarlar. Akşamlyk iki geline marly iki işçiniň laq atanlygy netijesinde ilki dawa başlanyp, soňra da gyzyl ýumrugy girişlerini gaýdylýar. Uruşyň dowamynda da iki tarapam Aşgabatda işleýän we ýaşaýan öz ýerleşlerini, vilayatlaryna jaň edýärler. Bizi bilen uruşýarlar, olar köplük, bize kömek edin, gelin diýärler. Diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä uruş dawanyň ula ýadmagy netijesinde yerli ýaşaýjylaryň käbiri polisiýa habar berýärler. Bu ýakalaşmany basyp ýatyrmak üçin polisiýanyň adyndan 30 işäri awtobusly wakanyň bolan ýerine barýar we olary aralap işçileriň käbirlerini tutsak edýärler. Aýdylmagyna görä uruş dawady taraplaryň biri-birine daş kesek atmagy ýa-da ýeri ýykylanlary depelemegi netijesinde yaralananlaryň bardy aýdylýar. Adynyň efirde agdalmadlygyny soran çoğunlygynyň polisiýa bölüminiň jogapkar resmisi Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmesine beren maglumatynda bu wakany tasdiklap onu owny huligançylyk hereketi diýip häsiýetlendirdi. Ýöne bu barada jikmejik maglumat bermekden saklandy. Emma çoğunly şäherçesinde öz şahsy kwartirasyny gürrüň edilýän guruluşyk işçilerine kireyne beren käbir ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä bu waka bilen baglanşykly häzire çenli 25 çemesi adam tutsak edildi. Mundan başga häzirki wagt polisiýanyň velayetden gelen işçileri öz kwartirasyna goý beren ýa-da kireyne beren yerli ýaşaýjylar hem polisiýa bölümine çağırıp soragy çekýändigi aýdylýar. Çoğunly şäherçesi Aşgabatyň Demiradyňda ýerleşip bu sebäpden mundan 2 ýyl çemesi ozal häkimetler tarapyndan ýaşaýyş jaýlarynyň ýüzlerçesi ýumrulypdy. Käbir yerli synçylar we ýaşaýjylar şol ýykyşlyklardan öň bu sebäpde wagtal şoňa meňdeş wakalaryň bolandygyny aýdýarlar. Sözümizin ahirine bellesek türkmen häkimetleri ýa-da media serişdeleri gürrüň edilýän waka bilen baglanşykly henide çenli halk köpçüligine haýsydyr bir maglumat bermediler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň döwlet ýeçiligindäki dukanlarynyň käbirini 3 aýa golaý ara kesmeden soň çilim gaýtadan satyga çykdy. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, çilimiň bahasy 19 manatdan 25 manata çykaryldy. We häzirlikçi adamlar onuň diňe bir görnüşini, ýagny Ermenistan Respublikasyna öýendirilen çilimi satyn alyp bilýärler. Aýdylmagyna görä, penşenbe güni döwlet dukanlarynyň açylýan wagty satylyp başlanan çilimi almak üçin 200 golaý adamdan ibaret uly nowatlar emele gelipdir. Emma muňa garamazdan çilim käbir dukanlarda diňe 1 sagat, käbirini ortaça 40 minut satyldy. Bu barada Aşgabatly synçy Amanrat Bugaýew şeýle diýär. Birele bir gut çilim berliýär, bir günni edil öňki ýagdaý ýerden çilim gutorsa da, gutormasa da bir saatdan soňra behediyet diýip döwlet ýeçiligine dukanyň satyş gurrun berdi. Käbir aýdýasa bir sagatdan da 40 minut satdylar, soňra bolly ertirini oğutu durursunuz diýip yaptılar diye, çilim satman behettiler diye, ondan sonra 2-2 Kaňryşda waýatjak bolan oğutu dururlar, ama polisiýa işgärleri dargadyk diýerler. Amanrat Bugaýewiň sözlerine görä, çilim nowatuna polisiýa, döwlet howpsuzlyk gullugynyň işgärleri, şäheriň etrawyň sowda guramalarynyň işgärleri hemde sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň işgärleri gözegçilik edýärler.
Mundan başga, öňküden tapawutlukda häzirki wagtda çilimler Aşgabatyň merkezindäki döwlet dukanlaryna däl, gyra çetlerde ýerleşýän dukanlarda, olaryň arka tarapyndaky gapylaryna satylýar. Käbir çilimkeşleriň öňe sürmegine görä bu çäri Aşgabatda sportyň 2 ugru boýunça geçirilýän Aziýa çempionatyny we ahal tekip edewleriniň bütün dünýä assosiasiýasynyň 7-nji maslahatyna gelen mehmanlary dukanlaryň öňündäki uly nowatlary görkezmezligi üçin amala aşyrylýar. Resmi çağırılıp getirilen mehmanlar ama yine de küçüllep mehmanlar yurdun içinde olacak. Bir şolaram görmesini edip bir şunu uyun novatları edilen çare olaymanın mümkünlüğünü çilim novatını duruyan çilimkeşler tasfiye ediyorlar. Bir ýyly goloy wagt bäri döwlet eýçiligindäki dukanlarda käte satylyp, käte tekçilerden ýitirmedilýän çilimiň bu gedekki satywynyň haçana çenli dowam ettiriljekdigi barada türkmen häkimetleri tarapyndan ilat köpçüligine anyk maglumat berilmeýär. Emma döwlet eýçiligindäki dukanlarda işleýän işgärleriň aýtmagyna görä, çilimi 25 manatdan satmak diňe aprel aýynyň aýagyna çenli dowam eder we may aýyndan başlap onuň üstüne ýene-de 3 manat goşulyp satylar. May aýynyň ýurtda temmäke garşy göreş aý diýilip yglan ediljekdigi, şol aýyň dowamyna çilimiň 28 manatdan satyljakdygy barada dilden görkezme berildi. Şol görkezmäniň aprel aýynyň soňky gününe ýazmaça buyruk şeklinde hem uğradyljak barada ýokardan habar berildi diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny soran dukan işgäri aýdýar. Ýatlak geçdik. Şu ýylyň 12 fevralyna geçirilen prezident saýlawlarynyň bir hepde çemesi ozal Aşgabat şäherindäki döwleti degişli dukanlarda çilimiň satywy doly ýatyrylypdy. Şonun bäri çilimi diňe hususy eýçilikdäki dukanlarda ýarym gizlin görnüşde satyn alyp bolýardy. Bu dukanlarda döwlet eýçiligindäki çilimler tas 2 hesse gymmada, ýagny ortaça 45 manada, Ýewropa ýurtlaryna we Dubaýda öndürilen käbir çilimler 85-115 manada satylýar. 2016-njy ýylyň martynda prezident Berdimuhammedowyň gol goýan karar esasyna ýurda temmäk önümlerini getirmegiň we satmagyň ähli ygtyarlygy diňe Türkmenistanyň Sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan anurwan. Soňky hepdelerde Türkmenistanyň mesjidlerini etrap welayet imamlar derejesinde gonumçylyklardaky mazarlaryň başynda merhumyň suraty bilen oturdulan mazar daşlarynyň islam dininiň kadalaryna ters gelýänligi barada wagt goýuşlaryny diýip yerli çeşmeler habar berýär. Aýdylmagyna görä imamlar 100 suratly mazar daşlarynyň ýa aýrylmalygyny ýa-da onnak suratyň ýüzüniň görünmez ýarly edilmeligini aýdýarlar. Aşgabatly ýazman Murat Bugaýew bu aýdylýanlar tasdiklap odalky gazanjyk. Häzirki Bereket şäherindäki Imamagdan mescidinde yerli imamyň soňky günler bayram şehit gonumçylygyndaky 100 suratly mazar daşlaryny aýyrmagyň wagtyny diýenligini görüň berdi. Şeýle de ýazdy degişli resmiler. Bu talaby din we ýokardan berilen görkezme bilen düşündirmäge synanýanlygyny aýtdy. Ben de bir cevap veren oklardı, bize ýokardan berilen görkezme dinine de musulmanlyk gonumçylyklarına da man azam pugrosy bolmalylar. Biz şoýrulgan etmek üçin ýokardan berilen görkezmäni amal edýärler. Aýdylmagyna görä 100 suratly mazar daşlaryny aýyrmak talaby Bereket şäheriniň 3-4 kilometrliginde ýerleşen bayram şehit gonumçylygyny her durmuşa geçirilmeginiň öň ýanyna dur. Bu gonumçylykda 100 suratly mazar daşlarynyň 76-synyň sany düzülipdir we merhumlaryň hosarlaryna ol daşlar ýa gyssagly aýyrmalygy ýa-da suratlaryň ýüzüne görünmez ýaly renk göýleki çalmalygy habar ýetirildi diýip ýazdy Bugaýew Azatlyk radiosyna aýtdy. Azatlyk radiosu bu aýdylýan habar barada düşünür salmak üçin Balkan vilayetiniň imamy Ahmet Amanliýew telefon etdi. Emma ol Azatlygyň soragyny dinläp hiç ýyl düşündiriş bermeden telefon gepleşigini kesdi. Balkanly çeşmeleriň maglumatlaryna görä, mundan 5-6 ýyl öňkem bu vilayetde şol sanyk häzirki Bereket etrawyna imamlar dini kitaplarda beýle zadyň ýokdugyny aýdyp, merhumyň 3-nü, 7-sini we 40-ny bermezligi wagt edipdirler we hatda owaly şäherli mollalara bu hili ýas üýtmelerine barmalygy taşyrypdyrlar.
Emma adamlaryň bary bir ogryn ata-baba däplerine eýerýänligini, ýagny merhumun belli günlerini adat bolşýal geçirýänligini görüp soňalar mollalary haýwat atmalaryny besetdiler diýip Balkanly Anamdar Çeşme Azatlyk radiosyna aýtdy. Mundan öň Türkmenistanyny ýol gurulşy, şäher awadanlaşdyrmak proýektleri esasynda gonamçylyklaryň ýapylan, ýykylan wagtlar hem boldy. Muňa mysal edip, Aşgabatyň eteginde 15 ýyl çemesi odal ýapylan Mahmud İşan gonamçylygyny, üstünden ýol ýa-da gurulşyk düşen Goskaraty, Didar baba, Garadamak gonamçylyklaryny agdamak bolar. Şeýle ýagdaýlarda köne madarlaryň üstünden suw goýberilen halatlarda adamlara öz hosarlarynyň jesetlerini özleriniň aýyrmagynyň tawşyrylan wagtlarında bu işin eskerlere we studentlere buýrulan gedeklerde boldy. Aýdaly 2002-2003 ýyllarda Aşgabatyň 50-nji orta mektebiniň ýokary klasynda okan okuwçy gyzyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ol şol wagt klassdaşlary bilen öňkü Aziýa planeta diýilip atlandyrylan Dynjalş merkeziniň gawadan gonamçylygyň sürülen ýerleriniň çöp çalamyny ýygnamak eltenlerini çaşyp ýatan adam sünklerini hem ýygnaşmaly bolupdyr. Umuman Türkmenistanda ahal tekatlarına, Türkmen atyna döwlet derejesinde ähmiýet berilmegine, umuman Türkmenistanyň siýasatynda häzirki derejede üns berilmegine näme sebäp bolýar diýip pikir edýärsiňiz? Türkmen siýasatynda ahal tekatyň aýratyn orun tutýan oň taryh köklerim bar. Sebäbi biz Türkmen hakda gurrun edemizde bir merdana atysyny bütün dünýä öz adyny, şöhratyny ýaýradan millet. Aňyna medeniyetine, bütün durmuşunu milli simvolun içine yerleştirmenin sebeplerinin birim şol. Siyasada gaydık gelse Türkmen spor uğruna bu vat körükte hiç saat yok. Dine atlar vardı gurrun eder. Mesela haysi sportuna neçe olimpiyada geçti, neçe yarışlar geçti. Onun için milli sport uğruna da siyaset uğruna da şol yankı reklamı hükmünü, propaganda hükmünü ulanılayan yarar. Sport uğruna hiç saat yok. Medeniyet uğruna hiç saat yok. Medisina yumurlun, bilim yumurlun, ilim şovat hem yumurlun ya bir hatta ahir aýtmaly, başga gurlary zat yok Türkmene. Ya halini agzamaly ya da ata agzamaly. Onun ýene-de bir Berdi Muhammedow özüni atyň üstünde beýleki prezidentleriň arasynda saýlanýan atysyny oturup, at çaptırıp, birinci gelip görün, şoňalak lider hökmünde özüni şöhratlandyrjak bolýar. Siyasata siňip durdular. Türkmenistanda ahal tekatynyň türkmenleriň milli baýlygydy resmi derejede hälisinde nykdalýa. Umuman ahal tekatynyň şu gün türkmen halkynyň adaty raýatlaryň durmuşuna nähili täsiri, nähili peýdasy bar? Elbette bu isonyan bir yol başçılar der. Halkam bu isonyan. Baran yerine haysi yurda varda da hovo ne bil Türkmenler ata-babalymyzyň döredin bu tarih içinden alyp galan medeniyeti bütün dünýä derejesinde ikrar edilýän medeniyet hukmyny şonu agzamaga her raýata degişli mesele de onu aýdy bilýärler. O derejede dogry bol. Ýöne yankı bir atçınasır hatta gurrun etsek. Atçınasının bundan görýän peýdasy yok. Arasy atlary saklap ýörün. Ýektuk adam var. Olar şol ne baýrak alýa. Onuň daş töwerewi atçınasynyň daş töwerewi korrupsiýa. Eger şu wagt siz şu günler bedow aýramçylygy geçirilen esasy şol aýlagy var şol. Aba ana kowa da geçirilen. Siz barjak bolsaňyz dine ýöne araýat del. Atçınas hükmünde de bar bilmersiniz. Sebäbi ýürüýte spisaklar var. Onuň egerde Berdi Muhammedow şotak sagat 12'de barýan bolsa, dangdan altyda ýapylýar şotak ýol. Ulokan bayramçylyga da ýöne raýat bar bilenär. O tak mihmanlary çagyrýarlar. Umuman ahal teki atçylygynyň maliye tarapına üns bersek, bu hökmünde şonuň girdejisi yok. Yorunca arpa ekmeğara yer verilen. Eger hususy adamlar hakda gurrun etsek, ya firmalar olara wara yorunca etjek bolsaň atyň üçin, ya arpa ekjek bolsaň bir ullokan kynçylyk şol. Siz ýöne bazara çykanda yorunjaň Türkmenistanyna şu bolmany 50-60 manada ýetýär bir petkefi.
ol bir 10 kilo 15 kilo ot. Ama Avropada şu wagtda 200 kilolik pette $5 ol ýöne guzatlyk bir hakiki atçynaslyň ýagdaýy gaty. Näha eklep bilýärler muny. Ne onuň bazar ýok. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnülük gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanyň orta mekdeplerine berilýän bilimiň derejesiniň pesigi barada Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlaryň käbirleri aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Sultan Atçylywa da şowudly pensioner Anna Daýza bilen söhbetdeş boldy. Bayrym oğlumdan 2 tane pensioner var, şolar gowy okudy. Bilen bir pensiya çykdy, şu 3'si gowy okudy, şolar en atalara minnetdar şondan. Soňky türklerlerden bir höwes etip okutup beren mugallim ýok. Klaslarda okuwçy bilen mugallim çaýam içip oturýar diýär, ýa bolmasa özleri gurrun edip oturýar, özüniň bir gerekli ýumuşyna ugratýar okuwçylar diýär. Şolar ýalykdatlar bolýarmy? Şolar ýalykdatlaram bolýar, mektebiň gapdalyna bufetmi şo bar. Okuwçyny ýazyp oturuň, kitapdaky şu tekstdi göçürip oturuň gidip, şo ýerde kofe içip oturýar mugallimlerim bolýar. Tafaq taşla 40 yaşında geçenden ozan gelýärler amarsın. Ona medýän şo ýaşly garlara ýetişilemdäklik gelýär. Häzir oku bilim derejesi şeýlerek, petirek. Ýokary okuw mekdeplerini, ýanky liseýleri, tehnikumlar, uçilişleriň okuwçylaryny çärilere gatnaşdyrylýar diýilýär. Ýa-da şolar para berip okuwa gerýär diýilýär. Şunyň täsiri bardyr diýip pikir etdiňizmi? Şo çäre sebäp bolýan bolmasa köprek taşlap duruldy okuw. O taşlap gitip durla, onu okuw ýok, gitmeli şo klasyň okuwçylary sürüp äkedirler, klas boş galy. Mene şu çäre sebäp bolýan bolma ýaman köp bolýar çäre. Taşlap gitip durlada, günne unaş. Şolar okanak ýokary okuw jaýlaryna da okuw ýok, orta okuw jaýlaryna da ozan pes kadrla gelýär, mekteplerde de pes bilim derejesi. Indi şu o ýyldan o ýyla pese gatjany görünýärmi? Görünüp dur, sebäbi okuwçy girenagy institutlar uçulýar. Şigit içine gitse ýagdaý nähilek bolar diýip gödüňe getirýär. Biziň ýaşlarymyz nähilek derejede bilimli bolup çykarlar. Şu içine gitse bilimli adam tapylmaz muhadimlere. Film ýyl-ýyldan pese gaçyp dur, okuwçyny mektepde saklap bolanak gaçyp giderler. Okary gelen akşam. Şu bilimsiz kadrlar bilen özüňiz ýüzüňiz bolup gören wagtyňyz boldymy? Haýır, here barsam doktorlarym şu belli diagnoz goýup berbilen akta keseliňe telewizore düşürýärler. Şoňa netijesini anyklap berip bilen aklar. Şoň aldyna oturýar, öňüme telewizore düşürýär. Ýa-da rentgele düşürdüm diýe. Şonu kagaýyny çykarýar, şonu anyk diagnoz goýup bilen ak. Ondan köne balnesede köne işlep veren wraçlaň ýanyna barsaň, şola diagnoz, şu kagaýdy görüp diagnoz goýup berýärler. Bilim derece Türkmenistanyň pes. Başga nerelerde görünýär bilimsiz kadrlar, magarifden başga nerelerde tuçar bolýar. Kalhorlarda da ona öňür kalhorlarda da başlygy ýokary bilimli goýýardylar. Häzir hemme başlyk bolup çykýar. Okuwsydan başlyk, çofanam tutup alyp başlyk goýup berler, goýmak beren. Şoň üçin kalhoryň ýagdaýlarym yaramaz. Kalhordaky işgärleň ýagdaýam. Hiç ýyl netije beren akdaşolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Demokratiýa Synçasy Freedom House guramasynyň aýtmagyna görä, dünýä ýylatynyň diňe 13% erkin metbugatly ýurtlarda ýaşaýar. Guramanyň metbugat erkinligi 2017 metbugat erkinliginiň garanky gözetimi diýip atandyrylan raportuna 199 ýurtda we territoriýada metbugat erkinligine baha berilip, olar erkin, ýarym erkin we erkin däl diýen toparlara bölünýär. Bu keskitleme boýunça dünýä ýylatynyň 42% ýarym erkin metbugatly ýurtlarda, 45% mediýanyň erkin däl ýurtlarynda ýaşaýar. Hasabatda awtoritar ýurtlaryň mediýany basyp ýatyrmak işini dowam etdirýändigi ýa bu işi barha ýaýbanlandyrýandygy, käbir demokratik döwletlerde siýasatçylaryň mediýa neşerlerini kanunlukdan çykarmak we siýasy täsirden peýdalanmak bilen berilýän habarlary öz bähbitlerine görä şekillendirmäge sinirşýandygy aýdylýar.
Misal üçün Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump kandidatka metbuaty qaralap geldi. Ol inni prezidentke hem hökümet işgärlerini aýdýan zatlar we edýän işler hakda jogapkar edip görkezmekde mediýanyň rolunu inkar edýär. Freedom House taforynyň aýtmagyna görä Ewraziýanyň ilatynyň 77% metbuatyň erkindäl ýurtlarynda ýaşaýar. Gorama öňki Sowet Soýuzynyň Orta Aziýa respublikalarynyň 5-sine de Kazakstana, Kyrgyzstana, Özbegistana, Täjikistana we Türkmenistana, şeýle hem öňki Sowet Soýuzynyň Kawkaz respublikalary Azerbaýjan bilen Ermenistana erkindäl diýip baha berýär. Goramanyň barlyk analizçisi Elen Arakian aýtmagyna görä Ewraziýanyň beýleklere garanyna belli bir derejeçenli demokratik hasaplanýan ýurtlaryna da resmiýleriň metbuat baradaky tutumy gowdal. Even in the more democratic states of the region, regionyň demokratikrak ýurtlaryny hem resmiýleriň metbuata garaýşy böwrüňdiňledýär. Ermenistanda hawpsuzlyk güýçleri öýleriniň metbuata sarfa goýmaýandyklaryny tomuz geçen köpçüklerin protestlerde görkezdiler. Olar protestlerden habar taýýarlayan jurnalistlere rehimsizlik bilen hüjüm etdiler diýip agakyany edýär. Freedom House Awganistanda bolan oňoýly özgörüşleri gotlaýar. Bu ýerde hökümet mediýanyň ýagdaýyny gowlandyrmaga tynaşdy. Awganistana yarım erkin diýip baha berilipdir. Afghanistan improved due to recent legal changes that illustrate the current administration's more favorable stance on media independence. Awganistan soňky wagtlarda girdilen kanuny üýtgetmeler sebäpli gowlandy. Hawpsuzlyk ýagdaýynyň yaramanlygy jurnalistleriň ýurtda gorkusuz iş alyp barmagyny çäklendirse-de, bu adam häzirki administrasiýanyň mediýanyň garaşdyrlygyna ähmiýet berýändigini görkezýär diýip agakyar edýär. Ýöne hawpsuzlyk ýagdaýyna gowlanma ýok. 2016-njy ýylyň başlaryna Taliban güýçleri hüjüm edip Tala TV telekanalynyň 7 işgärini öldürdiler. Dewam edýän gadaply hereketler ýyllarça awgan jurnalistiniň ýurdy terk etmegine getirdi. Freedom House munyň demokratiýanyň Awganistana aman galmagyna ziýan ýetirmegi mümkin diýip duýduruş berýär. Gepler Azatlyk Radiosy. Men Şaýmerdan Golumrady Kabuldan siz bilen. Demirgazyk Awganistanda Islam döwleti atly toparyň gitdigiçe güýçlenýändigini yerli resmiler aýdýar. Daişçiler 3 welaýatyň, ýagny Faryab, Jowzan we Serpil welaýatynyň çäkleşen regionunda merkez gurdy. Islam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň belli bir bölegi Merkezi Aziýaly jeňçiler diýip yerli ilat aýdýar. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynda Islam döwleti atly toparyň jeňçileri bilen Talib söwüşçileriniň arasynda çatışyk ýüze çykdy. Dün başlanan uruşda iki tarapdan 100 goly ýaragly helak boldy. 50-den aşyrak militan yaralandy. İki toparyň arasynda barýan çaknaşykda asuda ilat hem ziýan ýetipdir. Yerli ýaşaýjylar öz üýjaýyny terk etmäge mejbur bolupdyr. Taliban bilen daişçilerin arasynda aldym berdimli söwüşiň häzir hem dowam edýändigini Jowzan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Rahmetullah Türkistani Azatlyk radiosyna aýtdy. Jeňçilerin arasynda ýüz beren özara uruşda 80 goly Talib söwüşçisiniň ölendigini, gollar çosunyň yaralananyny bildirip Türkistani şeýlediydi. درگیری تقریبا 80 نفر کشته شده، زیادی هم زخمی شده. Islam döwleti atly toparyň jeňçileri Jowzan welaýatynyň Derdap we Goştepe atly etraplarynda hereket edýär. Taliban bilen çaknaşykda daişçilerden 17 ýaragly helak bolupdyr. Jowzan welaýatynyň hakiminiň metbuat wekili Muhammed Reza Gapurynyň aýdysynça onlarça talip ýaralysyny daişçiler ýesir alypdyr. Uruşda Talibanyň 2 komandiri hem helak boldy. İki toparyň arasynda çaknaşyk şu gün hem dowam edýär. Talip söwüşçileri uruşda köp ýetki çekdi. Talip toparynyň ölenleriň sany 100-e goýlaşdy. İki terrorçy toparyň arasynda halkdan uşur zekat diýip pul toplap almak meselesinde dawa ýüze çykdy. Göknar önümden hak almakda güneşe gaçakçylygy boýunça da bu iki toparyň arasynda özara öňüşmezlik bar diýip Gapury belledi.
Jowzan welaýatynyň Derdap adly etrawynyň häkimi Rahmetullah Haşaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Islam döwleti adly toparyň 3 welaýatyň serhetleşen sebitinde harby turgulleşik merkezi bar. Özbegistanyň Islam harekatiniň jeňçileri hem daýyşçylaryň tapynda seweşýär. Goştepe adly etrawyň owalarynyň hemmesi jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Derdap etrawynyň hem ençeme owasyny daýyşçylar basyp aldy. Daýyş militanlary beguna adamlary öldürýär dep häkim bildirdi. Daýyşlar ýaý algan, daýyşlar şerge ýygylgan we Özbekistanlar ham berge faýat kılady. Mardymda kanyny tökýärler. Goştepe çykyp kılýarlar. Derdap kany Moğol kotarysty Sardara we Ahkamar bizimaryam bulara çykyp etdim. Awganistanda bolýan uruşlarda asuda ilaty ýetýän Ziyanmarada Birleşen Milletler Guramasy hem şu gün bir raport ýaýratdy. 2016-njy ýyla garanda bu ýyl Awganistanda asuda ilatyň ölüminiň biraz kemelendigi raportda ma'lum edilýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.